Assalamu alaykum ähwan izleýärler. Gaýrat edin şu videony dolu görüň we paýlaşyň sizden haýyş. Esas açyk bolýanlardan il arasynda Iller Hany ady bilen tanalan Hany Aýdymyň ismini durup geçmegi makul bildik. Bu goşgoýunyň sözleriniň awtory Balkan welaýatynyň Bereket şäheriniň Joýruk diýen owasyny 1940-njy ýylda dünýäge iner. Şahiriň ady Şähermurat, familiýasy bolsa Sultanow. Şäher Şahir 53-nji ýyllarda Balkanawaz şäherine ýüzügirin bazar diýilen töwereklere göçüp gelýär. Ol ýerde gary tutup ýaşaýarlar. Balkanawaz şäheri uly şäher bolmadyk ol döwürlerde. Soň bolsa Käriz diýen owa göçüp barýar. Ol döwürde meşhur bagşy Esen Akmuratov bilen döwürde şol ýaşaýar. Şäher Şahiriň goşgularyny ilkinji bolup ýerine ýetiren bagşylaryň biri Esen Akmuratowdyr. Esen Akmuratowyň halifasy bolsa Nur Muhammed Garlyýewdir. Şahiriň öz eli bilen ýazan goşgysynyň nusgasy hem bardyr. Göreýin diýseňiz, bileýin diýseňiz, habarlaşyň dostlar. Esasy maksat bu videony ýazga geçirmegiň maksady şu asyl nusgany öwrenmek hem şahiriň kimdigini bilmegi. Şol şahiriň maşgala tarapyndan, dogan gardaş tarapyndan haýyş edilenseň şu videony ýazga etdik. Häzir bolsa goşgoýunyň asyl nusgasyny görkezip geçer hem-de şahiriň suratyny Esen Akmuratov halifa bagşynyň suratyny hem videomyzda görkezip geçer. Dostlar, esasy şu maksadymyz goşgoýunyň asyl nusgasy bilen tanyş bolmagyňyzy hem-de şahiriň kimdigini bilmegiňizi isledik. Köp sag bolun. Eger goşgoýuny göreýin, bileýin diýseňiz, nusgasy gerek bolsa biz bilen habarlaşyp bilersiňiz dostlar. Köp sag bolun. Sagamana turuň. Yad edeyin atalarımın, babalarımın döwrüni, gözleseň tapıp bolarmy ol öterliň ömrüni. Däpde sur arnam sitdi, şol dinledýär döwrüni. Ey jemaat jogap beriň, bu habarym dogrymy? Mihmanyna hormat goýan agdy bir Iller Hany. Ol dünýäni ýada salan orada namaz bilen Hany ýaşbakly denalar haladyrnak göl falan. Tomuz kılmadık şeviş, kışta bağ oyun soyun, ulpağı gerdene döküp şahiler edep bilen. Din, iman, avrayın fabi saklanın fanlar hani.